Alişer bilen Abdullany ýok edenler Hallyş we onuň dostlary Nury Annaýew bilen Talyf Abbasow. Olar Hallyşa Ýewropadan oturym alyp berjek. Koneşno. Koneşno. Hemmesiniň oýny bir. Hereketler, çagyryşlar antikonstitusionny bolady. Ýagny bunuň artyk hiç kanaka opravdaniýasy bolmady. Bu ikki haramzada, bu ikki haramzada, tamammy? Spesialno etdiler. Bile oturantylar, her efirde aýda otantyýa Hallyş, her efirde aýda otantyýa. Özleri meni ugražat etdiler, zemin taýarlap. Ýok Dursoltan beçes göres gel otan. Ýok nime? Sen ýakynda gidesen mugallym tek bolasan dep. Ölegaýyňlar-ow! Dakansa gidişemen sizler bilen, ölegaýyňlar! Men sizlere bara özüm aldyrjak gyzam äsketde gepemiň toba. Beş ýyldan bäri, beş ýyldan bäri sizleňki tekge oýnatgy, sizleňki tekge münafyk, pezewenk köp garşyma çykdy. Amma özleňizem ýagşy bilesizler, bir tesneýem aldyrmadym. A indiyem sizlereýem aldyrman, düşündiňizlermi? Haramzadalar!